Birleşen Ştatlaryň we Türkmenistanyň arasynda ýyllyk iki taraplyň geňeşmeler geçirildi. 20 awgustda Washingtonda bolan bu gepleşiklerde biznes gatnaşyklary bilen bilelikde dini azatlyklar we zähmet haklary ýaly meseleler gozaldy. Birleşen Ştatlar Türkmenistan ýyllyk iki taraplyň geňeşmeleriň 11-nji tapgyryna Türkmen tarapyndan Daşary işler ministri Raşit Meredow, Döwlet departamenti tarapyndan döwlet sekretarinyň Günorta we Merkezi Aziýa meseleleri boýunça kömekçisiniň orunbasary John Mark Pomersheim gatnaşdy. Döwlet departamentiniň çäweden beýanatynda gepleşikleriň üstünlükli geçenligi aýdyldy. Maglumata görä taraplar Birleşen Ştatlar Türkmenistan gatnaşyklaryny östürmäge şol sanda howpsuzlyk, hyzmatdaşlygy, ykdysady we maýa goýum mümkinçiliklerini ýokarlandyrmaga, dini azatlygy östürmek we C5 goşmak bir diplomatik platformasy arkaly gatnaşygy çuňlaşdyrmaga ıgrarlydygyny ma'lum edipdir. 1992-nji ýylda ýoly goýulan C5 goşmak bir platformasy Birleşen Ştatlary we Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunu Türkmenistany, Gazagstany, Kyrgyzstany, Täjikistany we Özbekistany birleşdirýän diplomatik gatnaşyklarynyň bir görnüşidir. Bu platforma ykdysadyýet, energetika hemde daşky gurşaw ýaly uğurlarda hyzmatdaşlygy östürmäge mümkinçilik berýär. Çarşamba güni Washingtonda bolan gepleşikler barada Türkmenistanyň medeniýetinde çap bolan maglumatda Daşary işler ministri Raşit Meredowyň Birleşen Ştatlar döwlet sekretary Marco Rubio bilen duşuşanlygy habar berildi. Türkmen mediasynda bu duşuşa degişli çap edilen maglumatda Marco Rubio'nyň sosial ulgamdaky sahypasynda çap bolan habaryna salgylanyp, Amerikan tarapynyň Türkmenistan bilen ykdysady we sowda gatnaşyklarynyň ilerledilmegine şeýle-de C5 goşmak bir diplomatik formatynyň çäginde sebitleýin goşuluşmagynyň östürilmegine ıgrarlydygyny habar berenligi bellendi. Turan barlyk merkeziniň baş bilermeni Bruce Spanier Washingtonda Marco Rubio'nyň Raşit Meredow bilen duşuşynyň formal görnüşde ören gyzga bolandygyny belläp, bu ýagdaý Birleşen Ştatlaryň daşary siýasatynda Ukrainada guruş we ýakyn gündordaky krizis ýaly ileri tutýan meseleler bilen ören başagay pursat bilen baglaşdyrdy. U.S. Secretary of State Marco Rubio only gave a couple minutes to Turkmen Foreign Minister Rashid Meredov. Abaşanyň döwlet sekretary Marco Rubio, Türkmen Daşary işler ministri Rashid Meredowa diňe 1-2 minut wagtyny sarp etdi. Bu adaty formal tejribelerden hem tapawutlandy. Emma meniň pikirimçe bu Abaşanyň Türkmenistana galaklanma bildirmeýänligini aňlatmaýar. Eýsemi soňky döwürde bolup geçýän ýagdaýlara Alyaskadaky sammit we Abaşanyň Ukraina boýunça Russiýa we Ýewropa birleşigi bilen gepleşiklerine degişli başagaýlykdan habar berýär. Türkmenistan Abaşanyň daşary siýasatyna hiç wagt ileri tutulýan mesele bolmany aýratynam häzirki pursatda. Never been a huge priority for the U.S. State Department or U.S. foreign policy, and especially now. Dip Bruce Spanier aýtdy. Döwlet departamentiniň resmi habarynda Birleşen Ştatlaryň Türkmenistan bilen gepleşiklerinde Amerikan kompaniýalary bilen iki taraplyň işöwürlük şertnamalaryny goldamak we Türkmenistanda maýa goýum mümkinçiliklerini giňeltmek meselesini ara alyp maslahat edenligi bellendi. Şeýle-de maglumata görä munyň bilen bilelikde din azatlygy we zähmet haklary gozgalan meseleleriň arasynda bolupdyr. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň halkara zähmet guramasy bilen gatnaşyklaryndaky öňe güdüşlügi ikrar edip hyzmatdaşlygy östürmäge çağıranlygy döwlet departamentiniň habarynda aýdyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň zähmet ölümleriniň ýerine ýetirilmegi boýunça ýöriteleşdirilen edara bolan Halkara Zähmet Guramasynyň baş müdiriniň kömekçisi Beata Andres şölen fevral aýynda Aşgabatda tapar etdi. Şonda Türkmenistanyň Halkara Zähmet Guramasynyň hukuk beňadyny berkitmek boýunça konwensiýasyna goşulmak mümkinçiligini öwrenýänligi iglan edildi. Türkmenistan hususanda paxta önümçiliginde mecburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Munyň bilen baglykda Birleşen Ştatlar 2018-nji ýylyň maýynda mecburi zähmet aladalaryna salgylanyp türkmen paxtasynyň hemde ondan öndürilen önümleriň Birleşen Ştatlara import edilmegini gadagan edipdi. Bruce Spanier zähmet we din azatlygy ýaly problemalaryň ikisi babatynda da Türkmenistandaky ýagdaýyň agyrdygyny belläp, bu meseleleriň Birleşen Ştatlar tarapyndan ýene-de gozgalmagy bu problemalaryň henizem saklanyp galýanlygyny aňladýar diýdi. Well, I mean, both those labor and religious freedom are in sad shape. Zähmet we din azatlygy bilen bagly ýagdaý agyr. Türkmenistan bilen biznes gatnaşyklaryna galaklanma bildirýän islenlik ýurt bu ýagdaýa ünsürýär. Türkmenistan sanlary çap etmeýän hem bolsa ýurtda agyr işsizlik saklanýar. Raýatlar kadaly iş şertleri we zähmet haky bilen öpçün edilmeýär.
olaryň gazanjyndan edenetlikli tutumlar alınýar. Din azatlygy hem Türkmenistanyň ýok. Munyň Abaşa Türkmenistan gatnaşyklar üçin ne derejede möhümdigini aýtmak kyn. Emma Amerikan tarapy bu problemleri dowamly gozgoýar. The U.S. regularly brings it up. Bruce Banner Azatlyk radiosuna beren interwýusunda aýtdy. Türkmenistan baş kanununda berkillen etaat azatlyklarynyň biri bolan din azatlygyny ýyllar boýy gödek depelemege sebäpli halkara jemgyýetçiligi şol sanda döwlet departamenti tarapyndan tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň halkara din azatlygy boýunça komissiýasy 2025-nji ýylyň aprel aýynda çap eden soňky ýyllyk hatawatynda Türkmenistany ýene-de aýratyn alada döredýän ýurt hökmünde häsiýetlendirdi. Bu ketkitleme ýurdyň din azatlygy boýunça dowam edýän çynlyky ýygyderli we giňgerimli bozulmalary sebäpli berilýär. Şol hatawatda Türkmenistandaky din azatlygynyň ýagdaýynyň gowulaşmaýanlygy, hökümetiň ähli gararsyz dini işçiňliklere şüphe bilen garaýanlygy we içerki hemde daşarky ynançlary gözegçilik astynda taklamagy dowam etdirýänligi nykdaldy. Şunlar Türkmenistana paýta möhüminiň ýyry kitapçyly dowam edýär. Soňky ýyllarda däwe urulyp barýan tejribeleri laýyklykda büdjet işgärleri ýygymy işlerini maddi gatanç goşmaga mejbur edilýär. Şeýle talaplar häzirki wagtda paýtagat Aşgabatda ýerleşen bilim terbiýeçilik edaralaryna hem ýaýwanlanyp başlady. Paýtagat Aşgabatda bilim edaralarynyň ýolbaşçylary paýta möhümini niýetläp her bir muallimden 20 manat, hojalyk bölüminiň her bir işgärininden 10 manat meçörüni pul terişdeleriniň ýygnalyp alınmagyny dililen görkezme esasyna talap edýärler. Diýip bir büdjet işgärleri radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Toplanan pullar magarif işgärlerine görä bilim müdürliginiň mekteplere berilýän gödäwçi inspektorlara tapşyrylýar. Olaram öýde görevine ýygnalan ferişdeleri bilim müdürliklerine eltip berýärler. Paýtagatly muallimlarda paýta ýygmak tejribesi bolman soň häzirki wagtda olardan diňe pul ýygnalyp alynýar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşmedat radiosynyň habarçysy bilen aýry başga söhbetdeşlikde aýtdy. Käbir mugallimler bu pullaryň barlagçylar tarapyndan bilim ministrligine eltilip berilýändigini ileri sürýärler. Aşgabat şäher häkimligi döwlet paýta plan borçnamasyny degişdirilmeýär. Paýtagtyň ýaşaýjylarynyň üstüne paýta borçnamasy ýüklenmeýär. Ýöne muňa garamazdan bilim pudurynyň işgärleri özlerinden ýygnanyp alynýan pullaryň öwedine paýta hasylynyň satyn alynıp döwlet garmanyna goşant goşulýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy maglumatlar Aşgabat şäher häkimligine ýa-da Türkmenistanyň bilim ministrligine tasdiklenip ýa-da inkar etdirip bilmeýär. Bu ugurda degişli edaralardan 21 awgustda günüň ikinji ýarymyna telefon arkaly resmi tesbir almak synanşygymyz netije bermedi. Magarif fudunak çeşmeler paýtagatyň umumy bilim berýän orta mekdeplerine, orta hüner okuw mekdeplerine, şeýle-de ýokary okuw jaýlaryna ýygyn möhümine niýetlenip pul serişdeleriniň ýygnalyp alynýanyny aýdýarlar. Ýöne paýtagatyň bilim işgärlerinden ýygnalýan pullaryň mösberleri sebitleri büdjet işgärlerinden ýygnalýan pullar bilen deňeşdirilenini mukdar taýdan tapawutlanýar. Ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçysy Şuhepdäniň başlaryny marwulatynyň büdjet edaralaryna her bir işgärden 50 manat mösberini pul serişdeleriniň ýygnalyp alynýanyny habar berdiler. Ýöne Aşgabatda mugallimlerden we bilim terbiýeçilik edaralarynyň bölüm müdürläriniň 20 manat hojalyk bölüminiň işgärlerinden 10 manat mösberini pul ýygnalýar. Habarçylarymyzyň öwrenen maglumatlaryna görä bu iki sebitde ýygnalýan pullaryň maksady hem belli bir derejede bir-birekden tapawutlanýar. Marwulatyny büdjet işgärlerinden ýygnalýan pullar hakyna tutma işçilere niýetlenýär. Ýöne paýtagat Aşgabatda çeşmelere görä ýygnalan pullar paýta hasylynyň satyn alınıp döwlet garmanyna goşant goşulmagyny önükdirýär. Belleşimiz ýa-da Aşgabat paýta plan borçnamasy bilen borçlandyrylmaýar. Marwulatyna habarçymyz geçen hepdäniň dowamyna bu sebitde büdjet işgärleriniň ýygymy işlerine hut özleriniň çekilenliklerini habar berdi. Munyň sebäbi bolsa işgärleriň ýygnalýan pullara garşylyk bildirmek bilen düşündirilipdir. Bir hepdäniň dowamyna gowuçy meýdanlaryna çekilmekden ýadan büdjet işgärleri gaýtadan ýol başçylary haýyş bilen ýüzlenip özleriniň mejbury zähmet ederek pul serişdeleriniň ýygnalyp alynmagyny haýyş edipdirler. Munyň ýa-da marly häkimetler olardan pul ýygnalymagyna razy bolupdyr. Adamlary pul vermäge razy etmek üçin şeýle sütem görkezildi. Diýip marly büdjet işgäri hepdäniň başlaryna Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistanyň hökümeti paýta önümçiligine mejbur zähmetten peýdalanmakda tanqid edilýär. Munyň bilen baglykda Birleşen Ştatlar 2018-nji ýylyň maý aýynda türkmen paýtasynyň ölçägine import edilmegine gadaganlyk girdi. Ýöne soňky ýyllarda türkmen häkimetleriniň bu ugurda halkara zähmet guramasy bilen hyzmatdaşlygy ösdürýänligi aýdylýar. Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň 20 awgustda Birleşen Ştatlara manaşyran saparynyň dowamyny Amerikan häkimetleri Türkmenistanyň halkara zähmet guramasy bilen eden ilerlemesini ikrar edip hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge çagyrypdyrlar.
Azatlygyň çeşmeleri Türkmenistanyna satygy gadagan edilen nasyň gara bazarlaryna hereketleriň täzeden güýçlenýändigini habar berýärler. Kerkiniň iri nas hojaýynlary ýurdun beýleki vilayatlaryna peýda bolan önürjüleri we satyjylary bazardan gysyp çykarmak üçin güýç edaralarynyň tanışlaryndan peýdalanýarlar diýip şäher häkimligindäki çeşme bu ýagdaýlaryň daşary ýurt kino filmlerindäki mafiýa oýunlaryny ýatladýanlygyny öňe sürdi. Kerke trawy öňler Türkmenistanyň esasy nas üçünçüsi diýilip bilinýärdi. Häzir nas ýurdun beýleki ýerlerinde de öndürilýär we satylýar. Kerkili toporlar bäsdeşleriniň ýoluny baglamak üçin İçeri işler ministrligindäki prokuraturadäki tanışlaryny ulanýarlar. Dip çeşme nas bazarına kaptallan gelip goşulýan kişi toporlaryň garşysyna geçirilýän reýtleri nas monopoliýasy bilen baglanşdyrdy. Türkmenabadyň şäher polisiýasyndaky çeşme hem bu pikir bilen alalaşýar. Onuň sözlerine görä, Kerki şäheri Niýaz döwründen bäri nasyň düýp mekany hesaplanýar. Nas ýurdun beýleki ýerleriniň ählisini kerkiden ýaýrýardy. Dip polisiýadaky çeşme aýtdy. Şäher häkimligindäki çeşme nasy önümçiliginiň we söwdasynyň giňemegini ýurtdaky güzeran kynçylyklary bilen düşündirýär. İlat güzeran aýlamak üçin islendik zada baş goşýar. Şu sebäpden nas beýleki vilayatlarda hem öndürilip, kän satylyp başlandy. Resmi taýdan tasdiklap bolmaýan hasaplamalara görä öňler satylýan nasyň takminan 90% Kerkiden ýaýraýardy. Indi olaryň alýan girdejileriniň uly bölegini ýetirýändigini aýdýarlar. Dip çeşme Kerkili nas hojaýynlarynyň bu ýagdaýa garşylyk görkezýändigini öňe sürdi. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertini aýry-aýrylykda gurlaşan bir näçe çeşmäniň tasdiklamagyna görä, iýul aýyndan bäri polisiýa ýurdun dürli ýerlerine nas söwdügärlerine garşy giňerimli reýtler geçirýär. Türkmen resmiýetlerinden bu reýtler barada düşündürüş almak mümkinçiligi ýok. Döwlet eýçiligindäki medeniýet hem beýle zatlar barada habar bermeýär. Ýöne nasa garaşly bolan adamlar öz üçünçileriniň birden ýitirim bolýanlygyny aýdýarlar. Bizde bir nas satyjysy bardy. Ol pesçade ýaşaýardy. Gecelerine penjiresini kakıp nasalýadyk. Ýöne ýakyna baramyzda önü ýok eken. Bu gedek onu gorajak adam tapylmady. Indi basym suud etmekler mümkin diýip goňşulary onun ýygnalanyny aýtdylar. Dip Mar şäheriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. Lewapdaky çeşmeýämiň aýtmagyna görä, nas satýan kiçi söwdügärler ýeri toporlaryň görkezýän basyşynyň pidasy bolýar. Çärjek etrawynyň ulubakym obasyna ýaşaýan nas satýan erkek awgust aýynyň 12-sine tutsak edildi. Ol gök bazardan 7 manada satyn alan nasyny 10 manatdan satypdyr. Polisiýa onu tutsak edip işini kadiýete geçirdi. Netijede oňa 7 manat jerime salyndy. Dip şäher polisiýasyndaky çeşme aýtdy. Çeşmelerin maglumatlaryna görä, beýleki bir kanun söwdalarda bolşýaly polisiýa bu söwdagäriň nas satýanlygyny öňräkden bäri bilýärdi. Aslynda polisiýa onuň nas satýanlygyny öňünden satyp başlanan birinji günden bäri bilýärdi, ýöne gözümýärdi ýa özü bilen alalaşýardy. Bu gedek görkezmegenden soň ýygnamaly boldular. Dip çeşme aýdýar. Türkmenistanyň çägine nas resmi taýdan gadagan edilen önüm bolsa-da onuň söwdasy dürli görnüşlerde saklanýar we häzir bazardaky nasyň bahasy agramyna görä 7-8 ýa-da 10 manat aralygynda üýtgäp durýar diýip azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Çeşmeleriň maglumatyna görä, iri nas toporlary diňe içerki bazar däl, eýsem daşary ýurtlardaky üçünçilik kanarlaryny hem gözegçilikde saklamaga çalışýarlar. Kerkili toporlar mamladar Akine serhedinin üstaşyry Awganystanyň hem nas üçünçiligini ýola goýupdyrlar. Olaryň nasy diňe ýurt içinde däl, daşary ýurtlarda hem satylýar. Dip Türkmenabad şäher polisiýasyndaky çeşme aýtdy. Awganystana geçirilen Türkmen nasy azatlygyň çeşmesiniň tasdiklamagyna görä Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna hem getirilýär. Azatlyk bu maglumaty Polşadaky Türkmen diasporasynyň üstü bilen barlady we Warşawada nas satýan Türkmeniň tasdiklamagyna görä nas olary Awganystanyň Türkiýanyň üstü bilen getirilýär. Rusiya ötün akşam dronlardan we raketalardan peýdalanyp Ukraina garşy bir näçe sebäpde giňerimli howa hüjümlerini amal aşyrdy. Ukrainanyň daşary işler ministrligi hüjümleri ýazgyryp ABŞ-nyň elektronika destgasyna hem de raýat infrastrukturalarına ýetirilen ziýana üntü çekdi.
Zelenski eger Rus prezidenti Vladimir Putin özü bilen gönümel duşmak etse Birleşen Ştatlardan güýçli reaksiýa garaşýanyny aýtdy. Rus güýçleri 21-nji awgustda geçiren gece Ukraina garşy agyr howa hüjümlerini amal aşyrdy. Ukraina häkimetlerine görä bu hüjümler şu aýyň dowamyny edilen iň agyr hüjümler boldy. Zarwalar ABŞ prezidenti Donald Trump'ın Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski'ni hem de Ýewropa liderlerini kabul edip parahatçylyk gepleşiklerini öňe alyp gitmek ugruna edilen finanşyklardan birnäçe gün soňra amal aşyryldy. Gijeki zarwalaryň ýa-da Zelenski egerde Putin özü bilen gönümel duşuşmagy etse Washington'un güýçli reaksiýa garaşýanyny, şeýle-de günbatar howpsuzlyk kepilligi boýunça mailnamanyň 7-10 güniň içinde tamamlanmagyny görmek isleýändigini aýtdy. Ukrainanyň howa güýçleri Russiýanyň birnäçe sebäpde adam ýitgilerine sebäp bolup hem de ýaşaýyş binalaryna we infrastrukturalaryna agyr ziýan ýetirip 574 dron we 40 raket hüjümini amala aşyranyny habar berdi. Ukrainanyň günbatar serhediniň golaýyna Zakarpatya sebätiniň Mukachevo şäherine ýerleşýän ABŞ ýetirigine bir örümçülük desgatyna zar vuruldy. Ukrainanyň daşary işler ministri Andrey Sibiha Mukachevo hüjüminiň möhüm zeper ýetmeleri getirip adam ýitgilerine sebäp bolanyny aýtdy. Hem de bu zarbalaryň uruşy taňlamak boýunça alınıp barlayan tagyrlara gawat gelmeýändigini belledi. Goranyş bilen ýa-da harbylar bilen asla ilteşigi bolmadyk asudy desha diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi we munyň bilen Rus güýçleriniň Ukrainadaky Amerikan bizneslerini ilkinji gedek nyşana almaýanlygyny belledi. Ol şu ýylyň dowamyny Boeing kompaniýasynyň Kiýewdäki ofislerine edilen öňkü zarbalara salgylany. Zakarpatya sebätiniň gubernatory Miroslav Bilecki bu deshanyň asudy raýatlary niýetlenen örümçülük kärhanasy bolanyny we onu esasan hozurluk haritlarynyň öndürilýändigini aýtdy. Ol deshanyň kalibr raketalar bilen urulanyny we zarbanyň netijesinde 7004 metr meýdanyny ýanygynyň dörendigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Russiýa harby däl deshalary özüniň bir kasaýy nyşana alýanyny ret edýär. Ýöne ýaşaýyş jaýlaryna, hastahanalary, mekdepleri we energetika deshalaryna ýigderli görnüşde zar burýar. 18-nji awgustda Washingtonda bolup geçen gepleşikler Putiniň Zelenski bilen ýüzbe-ýüz gepleşik geçirmegine çağırış edilmegi bilen netijelendi. Şeýle-de uruşdan soň Ýewropa ýurtlarynyň ýol başlygyna ABŞ-nyň goldawlary bilen Ukraina howpsuzlyk kepillikleriniň berilmegi boýunça mailnamanyň işlenip düzülmegi babatda hem ulalaşyga gelindi. Şondan bäri ABŞ-dan we Ýewropadan bolan harby mailnamaçylar siyasi liderlerin gelecek ahirki netijelerinden öňürti duşuşuklara başlap howpsuzlyk buksatyny ara alyp maslahatlaşýarlar. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Ukrainada Ýewropa goşunlarynyň bolmagynyň asla kabul ederlikli däldigini aýtdy we olaryň käbir Ukraina territoriýasyna bolmagyny daşary ýurt interwensiýasy adlandyrdy. Ol bir günodal Ukrainanyň howpsuzlyk meselesiniň Russiýasyz maslahat edilip bilinmejekdigini aýtdy. Lavrov 21-nji awgustda Putiniň Zelenski bilen duşuşmaga taýýardygyny gaýta-gaýta aýdanlygyny gurrun berdi. Öňeşeli duşuşuklardan öňürti käbir meseleleriň çözülmeginiň zerurdygyny aýtdy. Elbetde egerde geljekki ulaşyklara gol çekilmegine gedek gelenden bu şertnamalary Ukraina tarapyndan gol çekýän adamyň legitimligi çözüler diýip umyt edýärni Lavrov nutady. Putin Ukrainada uruş sebäpli saýlawlaryň ýygy süýsürilmegi bilen baglykda Zelenskiň kanunlygyny soragatdan alyp gelýär. Bu aralykda Zelenski 21-nji awgustda özüniň Trump hem için olan üç taraflayın gepleşikleri nazarlayanyny aýtdy.